Türkmenistanda enataların yüzlerçesi daşary ýurtlaryň ýokary kujaýlarynda bilim alýan çağalarına pul iýerip bilmän kösenýär. Muňa türkmen banklarynyň çağalarına pul geçirmek isleýän enatalardan edýän täze talaby sebäp bolýar. Ýatlasak aprel aýynyň başyndan bäri ýurdun banklary daşary ýurtlarda bilim alýan raýatlara pul iýermek üçin olaryň ýanlaryndaky asyl resmi namalarynyň, şol sanda pasportlarynyň we dogluş hakyndaky şahadatnamalarynyň banka getirilmegini talap edýärler. Bank işgärleri buýrugyň ýokardan gelýändigini dilden aýdyp ýazmaça karary görkezmeýärler. Yüzlerçe enata çağılarının asıl resmi namalaryny henizde getirdi bilmeýär. Olar bu resmi namalary çağılarının okuyan yurdundan uçurdu Türkmenistana gelýän tanış bilişler arkaly getirmäge çalışýarlar. Ýöne bu o diýen başa barmaýar. Asıl resmi namalary çemgelen adamy onanyp Türkmenistana getirdip bolmaýar. Oňa tanış biliş tapmaly bolýar. Sebäbi käte nätanyş ýolawçylardan iýerilen resmi namalaryň ýitýän halatlary hem bolýar. Üstesine de bu usul enatalary 1000-2000 manat aralygyna serişde düşýär. Dip ýagdaýdan habarly ygtybarly çeşmämiz aýtdy. Meselem Türkiýeden Türkmenistana sapar edýän ýolawçy bu resmi namalar üçin $50 alýar. Bu 1000 manada deň. Käbir ýurtlardan gelýän ýolawçylar bu hyzmat üçin mundan da ýokary tölew talap edýärler. Resmi namalary poçta bilen iýermek has köp wagt ýa-da 2000 manada çenli goşmaça çykdajy talap edýär diýip çeşmämiz bellidi. Türkmenistan daşary ýurtlarda okuyan raýatlaryna gara bazarın nyrkyndan azyndan 5 ýese pes bolan Merkezi Bankyň kursu boýunça kesgitli möçürdäki manada dollara çalyşyp bermek mümkinçiligini göz öňünde tutýar. Emma bu mümkinçilikden diňe Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan tasdiklanan sanawa girdilen daşary ýurt okuw jaýlarynda okuyan türkmenistanlylar peýdalanyp bilýärler. Mümkinçilige laýyklykda häzirki wagtda enatalar daşary ýurtlarda okuyan çağalaryna her aýda jemi $250 iýerip bilýärler. Bu serişdäniň $200 Western Union pul geçirmek hyzmatlary arkaly iýerilýän bolsa, $50 daşary ýurtlarda okuyan raýatlaryň türkmen banklary tarapyndan berilen bank kartlaryna geçirilýär. Ýöne ýurdun banklarynyň şu aýyň başyndan girden täze talaby yüzlerçe enatanyň we olaryň çağalarynyň aprel aýy üçin pul geçirmek mümkinçiligini ýitirmek töwekkülçiligi bilen %100 bolmagyna getirýär. Aýyň tamamlanmagyna ýene 2 iş güni galdy. Banklar şenbe günleri işlemýärler. May aýynda bolsa aprel aýy üçin pul berip bolmaýar. Enatalar we olaryň çağalary bir aýyň pul bermek mümkinçiliginden mahrum bolmakdan juda aladalanýarlar. Dip çeşmämiz aýtdy. Adatlyk täze talap we onuň sebäpleri barada kommentari almak üçin ýurdun bir näçe banky, şol sanda Merkezi Banky we Senat Banky bilen habarlaşmaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 26 aprelde telefon arkaly eden synanşyklary oňy netije bermedi.